Bazen öz pejimde ýa kanalymda bir sürü ulamalaň gürrüňleri goýulýar. Zaten indi at tutmaýyn. Ozam şoň gürrüňi her bir alymyň gürrüňi bolsun. Şo her bir alymyň gürrüňi goýaňda şoňa täidi külli bizde ýok. Görseň gawy gürrüň beripdir, geçibileňok şoň aýdan gürrüňinden. Emma görseň sakgaly gişik. Şol adam şol beren gürrüňinde biz şoň gürrüňini kabul etýäs. Emma ol sakgalynyň gişikligi maňa saňa ol bolup başarmaýar. Aýtjak bolýanym, haýsy bir alymyň bir zadyny, bir gürrüňini biz goýmaklygymyzda şo alyma bar ahim, ýagny bir täidi külli däl şo. Şo bäzen görýäň-da, arasy-da bar ahim bir ulakan mubelligliň biri näme etdi, fetwa berdi ki, aga şeýle muzika nerm bolsa irady ýok. Halynki dört mezhepde haram zat. Ýa o bir mubelligi diýen näme etdi, fetwa berdi ki, ama istimna şo bar ahim öz gabat ýeriň öz el bilen tarap oýnadyp suratynda bar ahim erza bolmaklygy şoň irady ýok diýip halynki mezhepde külen haram zat bilýäňmi? Aýtjak bolýanym şu zatlar bizden raýat etmeklik gerek ýani.